Şu rejim kimin bekvidini işleýär? Halkynyň bekvidini işlemeýärmi? Kimin bekvidini işläp dur? Şimdi bu soruň jogabyna mödüm bereyim. Rus imperiýatyna garşy işleýärler. Ine birinkide bardyna jaý elimden aldy. Prezidente ýazýandyrlar. Bäm, ýokda o çedmeli däl ol işi. Indi ortalarda da vardır. Putin'e yalvarýandylar. Suwumyz ýok, gazymyz ýok, uruşy beset. Biz uruşsuz ýaşajak. Ama Ukraynalara feredip görür. Ukraynalar yalvarýan däldir. Ukraynalar haçanda diýde çökerler. Şehidi, gahrmany, geroy. Ölen wagty şonuň diýde çöküp, şonu insonky ýoluna ýolçylyk edenlerinde diýde çöküp öňüne güldiňarlar. Ana fark burdadyr. Bu ýerde farky bar. Bizim nämänem şoňa tarap bölündirýärler. Ýoksa bizim genetigimizde bular ýaly yalvaryp bir düşünje ýokdy. Ýöne şu düşünjäni sokup barýarlar şu wagt. Şu prezident aýtsam prezident çözýärmiş. Şonu güýçli görkezjek bolýarlar. Aslında güýç ýok. Güýç halkdyr. Ýene Amerikada protest boldy. Näde biçmendik gyrýarlar. Näde Trump gerdi ýygyna dönendir görseň. Hani Zelenskiýni maskara edip indi bolsa näde ana halk güýçlü bolanda, halk düşünjeli bolanda şolar ýaly bolýandyr. Bizim halkyň düşünmesi gerekdir. Düşmanyň kimligini bilmesi gerekdir. Düşmanyň kimligini bilmeli öňçelik bilen. Şoňa näýil edip töweşmeli. O düşmanyň mara ýokarky sistemany kim saklap otýarlar. Onuň kökü şu ýurduň içindäki uçaska boýlar, polis işgärlerdir. Şo ýokarky kökü şolardyr. Şolardan başlatan şoň öýde guraya ýa şo köküni çapýan, agaçyň köküni çapdan gurayandyr. Edil şolarym şoň aýagydyr. Şoňa halkymy düşünmesi gerekdir. Ine şonu şu rejimi ayakta saklap dururlar, şu polis işgärdir. Polis işgärler ayakta saklaýar halky gorkudyp. Şoňa düşünmesi gerekdir halkyň. Bir rejimden ýok etmeden bize ýaşaýyş ýok. Biz bundan diýilmeli.